Vallahu akhrajakum min butuni ummatikum. Allah deyip şoňa diýerler. Ketiri eneniňden göwrenden çykardy. La ta'lamuna şey'e. Siz hiç bilmeýärdiňiz diýär. Ha bir oglanlygymy ýadymyzsyn. Şo taýda ekläp tugulan kim? Ýekeşe bir Allah. Yulijul leyle fin nahar. Geceni gündüze sadyan kim? Şol Allah. Ve yulijul nahara fil leyl. Gündüzi gece sadyan kim? Şol bil Allah. Ve yukhrijul hayye minel meyyit. Ölüp yatan yumurtkadan dirin çıkaryan kim? Şol bir Allah. Ve mukhrijul meyyiti minel hayy. Ölüp yatan yumurtkadan diri tavuktan çıkaryan kim? Şol bir Allah. Alam nakhluqkum min ma'in mahin. Bilen maňa taňa ýüzlenip dur Allah. Aýa bir erziş suwdan yaratmadyk mı diýär. Bir erziş suwdan. Alam nakhluqkum min ma'in mahin. Şol Allahy ki alem jahan aýlap taklapdy. Ýeke şo bir Allah göde görnýär. Hakykatda şu alem jahanna Allahdan başga hiç zat ýok ade. Ýok ýalak ýöne. Biz bar, emma biz özümüz aýlamak. Galbym men gurdurmak, ganym men aýlamak. Gözüm men görejim men öýde ihtiýarymda de. Dilimiň aşaňa çeşme men ihtiýarymda de. Gidip gelip duran nefes men ihtiýarymda de. Oglan bolup durun, ulalajak gaýdy ýemeklik men ihtiýarymda de. Ulalyp durun inni. Men öljek gaýdy men ihtiýarymda de. Jawan bolup dursan, garyjak gaýdy ihtiýarymda de. Tagalyp dursan, tökel boljak gaýdy, meniljek gaýdy ihtiýarymda de. Galy haqqal agyryp bar ýa. Agarçak gaýdy ihtiýarymda de. Näme ihtiýarymda? Diňe Allah iki ýol goýupdyr. Kime wara boljak sen? Şol ihtiýarymda. Onam şol Allah'ını birlemeklik gerek. Şol Allah hemme zatda bir şo. Hemme zatda diňe şoň öýde bir edipdi. Şondan başga dayanjyň töýenjiň bolmaly. Emma Allah var, Allah'ını bir bilmek. Bizim aramızda fikredilýär, iman diýerler näme? Aýşe Allah, atman yerden Allah, yeri yerden Allah, da, dünleri yerden Allah, ağa hem yerden şol, göğü hem yerden şol, garan hem yerden Allah. Gijany getirýän Allah, gündüzi getirýän Allah. Şu fakat şol Allahy ba, şuna iman mukadiyat. Muňa iman edilmeýär. Allah'a iman, Allah wara bolmaklyga diýdi. Muňa ma'rifet diýdi. Kafirler de şähetde kabul etýärler Allah'ny. İman diýerler näme? Allah wara bolmaklyga diýdi. Fakat diliň üründe bolup berişini dogurlama Allah wara. Inanakem Haris bin Malik radıyallahu anhu Peygamber Aleyhisselam sahabada bir mescitte yatamıştı. Am Peygamber Umar turdu diye. Esselamu aleyke ya Resulullah. Ve aleykümselam. Keyfe asbahte ya Haris bin Malik. Ay Haris, daňy näzir atırdın dedi. Näzir daň atırdın? Yatıp durdun, turup durdun. Näzir daň atırdın? Onna asbahtu mu'minen billahi hakka. Hakikat imanlı bolup men Allah daň atırdım dedi. İddia edipdi. Peygamber şu iddianın izinden şondan bir delil soruyor. Te Allah'a imanın mı? Ne yaparım? Asbahtu mu'minen billahi hakka. Hakikat men Allah imanlı bolup okudan oyanım ya Resulullah. Onu Peygamberim ona dedi ya Haris, li kulli kavlin hakikaten. Fema hakikatu imanik. Her bir kepin bir hakikati oluyor. Her kepte bir eser oluyor. Her kepte bir alamat oluyor. Sen şoňada azgıyan neden? İçerinde bir ýagdaý bar. Susayan neden? İçeride bir ýagdaý bar. Gahary gelip duran adamyň bir içerisinde daşynda içerinde bir ýagdaý bar. Ýadap duran adamyň içerinde daşynda bir ýagdaý bar. Ya Haris, fema hakikatu imanik. Sen men hakikat imanly diýip aýtýan, sen imanyň hakikaty näme dedi? Senin hakiki imanlylygyňa näme delil? Onda ya Resulullah azafta anid dunya. Men dünýeden gewrem çekildi. Walmaqtu nahari gündüz men arada tutýan. Wa ashartu leyli gijende men daň atyrýan. Gijende yani namaz okuyup daň atyrýan. Yatmakny ýatýanmysyk? Başardan mora men tähcid okuyan. Gündüzlerde men arada dünýeden gewrem çekildi. Wa kanni anduru ila arşi rabbi ya Resulullah. Men gije gündüz ýagdaýym şeýle ki Allah öz Rabbimiň arşyny gözdäpdin. Wa kanni anduru ila ahlil cennet. Ya Resulullah men ahli cenneti gözdäpdin. Hemişe men gözümün önünde. Olar Kur'an okuyup cennete şovuk tapıp duruyorlarına. Ya Resulullah men güýäki cennet men gözüme önüne. Fiha ahlul cenneti yetezawarun. Ahli cennet men gözüme önüne biýene mulagat etýärler, tadaşýarlar, hoşluk etýärler. Ve ahlun nar, ahli cehennem men gözüme önüne fiha yetaawun. O qyq cehennemin içi. Ya Resulullah men günüm şidit, men gije günü şoň gaýgydymna. Onu Peygamber näme etdi? Arafta falzan. Entimrun nevvarallahu kalbek
Sen bir adamı ki Allah senin yüreğini iman bilen nurani edipdir. Araf tefelzem hakikat bilen düşünügli iman yerler şey sen şunu gaim tuttu etti. Pes her bir adamın alamatı oluyor. Allah'a iman, kıyamata iman, cennete iman, Müslüman doğan meletenin zindagimizde görünmeli. Yani fakat iddian urunde bolup bersin bilen sen sabit etmeli.